Garaşsyz türkmen nesirleri Türkmen News we Gündogor guramaçylykly jemaat we korrupsiýa hasabaty proýekti, ýagny OCCRP bilen bilelikde Türkmenistanyň prezidentiniň garyndaşlarynyň soňky bir näçe ýylyň dowamında bu ýurdun ilatynyň başdan geçiren ady krizisinden nähir girdici alýandyklaryny görkezýän jurnalistik derňewi çap etdi. Türkmenistanyň raýatlary subsidiýerlenýän azyk önümler üçin uzak wagtlap nowata durýan wagtynda prezidentlik maşgala agzalary kaçan durmuşdan lezzet alýarlar. Jurnalistler ilkinji gezek prezident Gurbanuly Berdimuhammedowa ýakyn gatnaşykda bolanlaryň girdijili şertnamalary baglaşyp biljekdigini görkezýän dokumental subutnamalary almagy başardylar diýip 13-nji maýda çap edilen derňewiň awtorlary Ruslan Mätiýew we Bayram Şyhmuradow ýazýarlar. Jurnalistler Türkmenistanda azyk etmezçiliginiň Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýeginleriniň biri üçin altyn çeşmesine öwrülendigini bildiler. Makala Berdimuhammedowyň ulyg ýerdoganynyň ogly 39 ýaşly Hajymrat Rejep fakdy. Ol daýysynyň buýrugy bilen azyk importy üçin millionlarça dollarlyk şertnama baglasyn bir kampaniýanyň eýsidir. Derňewde onuň prezident daýysynyň arkasyndan 25,17 million dollarlyk şertnama baglasandygy bellenilýär. Derňewiň awtorlarynyň biri Türkmen News nesiriniň redaktory Ruslan Mätiýew Azatlyk radiosu bilen söhbet etdiğinde derňewiň üstünde 3,5 maý töweregi işländiklerini, şeýlede Britaniýanyň kanunçylygyna laýyklykda açyk çeşmelerinde ýerleşdirilen maglumatlaryň üstü bilen gurrungy gidýän kärhananyň prezidentiň ýeginine degişlidigini anyklamagy başarandyklaryny ma'lum etdi. Onu tapmak kyn däldi, sebäbi Beýik Britaniýanyň kanunlary boýunça hem firmalar öz hakyky eýlerini aýan etmeli. Şolaň atlaryny, hem zatlaryny, hem şahsy danylaryny çap etmeli. Bizem şoň adyny görüp, firmaň adyny görüp, onu dessini, ýa-ni Britaniýanyň reýestrlerini, biznes reýestrlerini gözletdik, hemen tapdyk, tassyk etdik. Türkmen News, Gündogor we OCCRP-niň habaryna görä, prezidentiň ýegini Rejepow degişli Britaniýada hasaba alynan Great Comtrade LLP 2016-njy ýylda 25,17 million dollarlyk hökümet şertnamasyny alypdyr. Bu prezident Berdimuhammedowyň 2016-njy ýylyň 11-nji noýabrdaky 14.995 belgili karary bilen Sowda we daşary ykdysady gatnaşyklar ministrligine 7 daşary ýurt kampaniýasy bilen 60 million dollarlyk import şertnamalaryny baglaşmagy buyruk berenden soň mümkin boldy. Bulardan iň bolmandy üçtü çynnaky soraglary döredýär diýip materiallaryň awtorlary ýazýarlar. Greatcom Türkmenistany 15.100 tonna şeker, 7.000 tonna towuk aýagy, 2083 tonna günewakar ýagy, 170 tonna ýağ we 107 tonna margarin bilen üpçün etmeli bolupdy. Berdimuhammedowyň Greatcom'a önüm import etmek hukugyny bermek baradaky karary bar. Jurnalistler prezidentiň hökümetiň ähli uğurlaryna gönüden göne gatnaşan ýurdu üçin öz boluşly bolan müňlerçe kararyny öwrendiler. Ýöne bu dokument azyk önümleriniň importy bilen gönüden göne baglanşyklydyr. Azyk import ulgumy bilen tanys bir adam bu karary ähli türkmen emeldarlaryna, premier ministriň ornwasaryndan başlap Sowda boýunça jogapkar ministrine çelini ählisi diňe şol firma bilen işleşmeli diýär. Ol öz adynyň aýan edilmezligini sorady. Şeýle hem jurnalistler prezidentiň ýegininiň döwlet şertnamasyndan alýan girdijisini näme sarp edendigini anyklamagy başardylar. Şeýlelik bilen girdijili şertnama prezidentiň ýeginine Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatda aýry tindiron kaçan jaý satyn almagy mümkinçilik berdi. Jaýyň içerisi mermer bilen bezelen, bürünç we kristal lustra çyralar asylan hem Italiýadan ýürüýti getirilen bezekler bilen bezelipdir. Materiallaryň awtorlaryň ýazmagyna görä, şeýle baýlyk Türkmenistanyň adaty raýatynyň gurby çatjak zatlary däl. Bu kaçan jaý Aşgabatyň merkezi Gaz etrafynda ýerleşýär. Ol 2017-nji ýylda Aşgabatda geçirilen Aziýanyň söwüş sunuwaty oýunlarynyň öňsirasynda täzeden gurulypdy. Täze kaçan jaý toplumyny gurmak üçin döwlet takminan 547 million dollar sarp etdi. Amnesty International guramasynyň habaryna görä, çağlar wagyny, mektebi, Sowda merkezlerini we selgähi öz için alýan täze şäherçany gurmak üçin hökümet köni jaýlary ýykdy we ýaşaýjylaryna ýeterli kompensasiýa bermezden kowdy.
Mätif bu kaçan jaýyň Rejepowyň ogly Begenç Rejepow üçin niýetlenendigini hem anyklamagy basarandyklaryny anyktady. Öýüň içinde dürli bir aýratynlyklar göze ildi. Mysal üçin öýüň 3-nji gatynda, 3-nji etajynda, ýani şol video düşüren adamam şol öýüň eýesiniň oglunyň jaýy diýip aýtdy. Şol krawadyň üstünde de diwarda şol oglunyň at familiýasynyň baş harplary goýulanda BH iksana harp. Bizim onu Begenç Rejepow aslında ýöne özüni köp wagt Begenç Hacımuradov diýip goýan pursatlarym bar. İnternetde de tapdyk, Instagramynda da, Instagram sahypasynda da tapdyk. Köp wagt onu özüni Begenç Rejepow däldi, Begenç Hacımuradov diýip atlandyrýar. Rejepowlar kaçan durmuşdan lezzet alýarka Türkmenistanyň ýöneki raýatlarynyň gowy gün görmejegi bellidi. Adyk gitmezçiliginiň fonunda käbir maskalalar adyndan azyjyk gazanç etmegiň ýoluny tapdylar. Ir säherden nowuty durup, ol entek satylyp gutormanka ardan bahadan iýmide alýardylar. Soňra bolsa has ýokary bahadan suwda dukanlarynda satýardylar. Ýylatyň arasynda dartgynlyk artýar. Az adamlar maskalalaryny näde beklemelidigi barada aladýarlar. Jedeller, dawa dartysmalar adaty bir zada öwrüldi. Hökümet resmiýetleri bolsa tertibi saklamak hem doňgutyň öňüne almak üçin polisiýa işgärlerini dukanlara birikdirmeli boldy. Geçen ýyl ýagdaý hasy merwetleşdi. Hökümet paýtagtdan başga ähli tebitlere azyk paýlanyş ulgamyny ornaşdyrdy. Ýaşaýjylara ýaşaýan ýerlerine iň ýakyn dukandan subsidiýalenen azyk önümlerini satyn almaga borçly etdi. Soň bolsa Türkmenistanyň käbir tebitlerinde azyk normalary azaldyldy. 2020-nji ýylyň oktyabr aýynda Mara şäheriniň ýaşaýjylary üçin aýlyk subsidiýalenýän iýmit kadaty azaldy. Maskala başyna 2 kilogram towuk aýagy we adam başyna 6 ýumurtga. Şu ýylyň aprel aýynda Balkanawat şäherinde azyk önümleriniň aýlyk paýy azaldy. 1 kilogram towuk aýagy, 1 litr üzümlük ýagy we her maskala 250 gram şeker bermeli edildi. Mätif bu ýagdaýlaryň arasynda prezidentiň ýakynlarynyň keýpi tapa durmuşda ýaşaýandygynyň hasym göz çykynçylygyny belleýär. Bu baý döwletde bolup geçen zatlar, tebii gazymyz bar, neftimiz bar, paxtamyz bar. Ýöne oňa garamazdan halkymyz garyp, halkyň maliýe ýagdaýy ören gowşak. Galy bertede mundan Ozel hem Berdimuhammedowyň ýakynlarynyň kaçan durmuşlaryny äsgär edýän maglumatlary çap eden Türkmen News nesiri, häkimetiň başyndakylaryň baş goşýandygy aýdylýan korrupsiýa işlerini mundan beýlekem pas etmegini dowam etdirjekdigini aýdýar. Sebebi hazır maglumatlarymyz bar, dürli çeşmelerimiz bar. Human Rights Watch guramatynyň wekili Rachel Denber azyk gitmezçiliginiň we nowatlaryň güýçli tartygynyň çeşmesidigini, Berdimuhammedowyň töweregindäkilerin ýa-da başga biriniň halkyň kötünçliginden pul toplamagy ýigrençe bir zatdygyny aýtdy. Şeýlehem bu materialda bir ýyl ozal döredilen Şotlandiýanyň Intergold LP firmasy tarapyndan alynan 1200 tonnadan gowrak konditer önümlerini import etmek baradaky şertnama agzalýar. Bu şertnama üçin Türkmen hökümeti $3,5 milyon tarap etdi. Azatlyk radioda jurnalist barlykçylaryň halkary konsorsiumy bilen bilelikde Türkmen elitasy bilen baglanyşykly bolmagy ähtimal suw we beýleki kampaniýalaryň süpgeli işleri barada hasawat beripdi.